mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şysanyny. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun ýaragly güýçleriniň harby bölümleriniň täze binalary we detalary toplumynyň açylyş dawarasyna gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine saparda boldy. Türkmenistanyň watan goragçylarynyň güni bellenildi we beýleki habarlar. 24 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti ýurdun ýaragly güýçleriniň belin terkerde başçysy Goşun general Serdar Berdimuhammedow Lewap welaýatyna ýaragly güýçleriň harby bölümleriniň täze binalary we deshalar toplumynyň açylyş dawarasyna gatnaşdy. Türkmen guruluşçylary tarapyndan gurulan täze binalar we deshalar toplumy Nizam meýdançasyndan, Esher naharhanasyndan, Medeniýet öýünden, Esher ýatakhanalarynyň, Lukmançylyk nokudundan, açyk sport meýdançasyndan, meýdan okuw türgenleşik suw howdanynyň, awtologlar üçin durolgodan, dikuçar meýdançasyndan, gulluk, hojalyk we durmuş maksatly binalardan ibaratdyr. Bu binalarda harby gullukçylar üçin ähli şertler döredilendir. 24 ýanwarda Gurbangul Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäş çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň bejerişi işler boýunça vice-prezident Oguljahan Atabaýew bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gaznasynyň Türkmenistanyň wekili Jalpy Ratnanyň arasyna duşuk geçirildi. Duşukda ýurdun ýaş raýatlarynyň bähwidine köp ýyllyk netijeli dialogumyndan meýlekde pugtalandyrmak meselelerine garaldy. UNICEF-nyň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen Gurbangul Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäş çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň arasyna gol çekilen özara düşünüşmek hakyndaky ähdnamanyň durmuşa geçirilmegi duşukda ara alyp maslahatlaşylan esasy meseleleriň biri boldy. Bu resmi nama durmuş ähmiýetli wezipeler çözmekde tagallalar birleşdirmek üçin berk hukuk bünyady bolup çykyş edýär. 26 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Taňryguly Atahallyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdun owa hojalyk toplumyna we welaýatlaryna alınıp barlayan işler bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işler hemde şu ýyl welaýatlarda açylyp ulanmaga berilmegi, meýilleşdirilen dethallarda guruluşyk işleriniň barşy barada hasawatlar berdiler. Döwlet başçysyny hasawatlar dinläp welaýatlaryň ekrançylyk meýdanlaryna dowam edýän mewsümleýin işleri hemde guruluşyk işleriň ýokary hilli öz wagtyna ýerine ýetirilmegini gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. 27 ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhammedow Arkadaş şäherine saparda bolup täze şäheriň çägine gurulýan durly maksatly binalar, aýratyna döwre waplaşdyrylan şaýol, köprüler, ýol ulug düzümine degişli dethalar bilen tanışdy. Şeýle degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny Arkadaş şäherini ösdürmegiň ikinji tapgyryna alınıp barlayan işler, durly maksatly binalaryň guruluşyklarynyň detkinlerini ýokarlandyrmak we olara häzirki zaman sanly ulgam ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmen halkynyň milli lideri häkimlik tarapyndan alınıp barlayan işlerde haýal ýagallyga ýol berilýändigini, işleriň guruluşynyň talabaly däldigine nägilik bildirdi. 27 ýanwarda Türkmenistanyň watan goragçylarynyň güni münasibetli dawaralar geçirildi. Dawaralar Türkmenistanyň goranmak ministrliginiň Berdimuhammedow Anaýew adynaky ýöreteleşdirilen harby mektebine ustad molim Edermen Esher ilhalar insan Berdimuhammedow Anaýewiň heykeline, soňra Aşgabatdaky halk hakydasy ýadygarlyk toplumyna baky şöhrat, ruhy tagzym, milletiň ogullary ýadygarlyklerini ter güldestelerini goýdular. Soňra dawara Türkmenistanyň goranmak ministrliginiň Berdimuhammedow Anaýew adynaky ýöreteleşdirilen harby mektebine guralan bayramçylyk konserti bilen dowam etdi. Watan goragçylarynyň güni münasibetli dawaralar ýurdun ähli tebitlerine hem uly ruh welentlikde bellenip geçildi. 30 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere seredildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy ýurdun kanunçylygyny döwre waplaşdyrmak uğruna alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barlayan işler we öňde boljak çäreler barada hasawat berdiler. Şeýle vice-premierler döwlet başçysynyň garamagyna gödäwçilik edýän düzümlerini
yerine yetirilmeli işler boyunça degişli tekliplerdir taslamaları hödürlediler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, olar boyunça hödürlenen degişli teklipleri maqullap, ýurdun dürli toplumlaryna alınıp barlayan işler bilen baglanykda degişli ýol başçylara anyk tabşyryklardyr görkezmeler berdi. Şu ýylyň 16-25 ýanwar aralygyny Monaco knyazlygynyň Monte Carlo şäherine 48-nji halkara Monte Carlo Sirk Sanat Festivali geçirildi. Oňa Türkmenistanyň wekilleri hormatly agza hökmünde gatnaşdylar. Dawaral şäherinde galkynyş millat üstünäki oýunlar toporunyň sirk sanatyna uly goşandy üçin Türkmenistanyň döwlet sirkiniň wekiliýetine Monaconyň bütün dünýä sirk festivali hemde Ýewropa Sirk Asosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalar gowşurly. Bu bolsa Türkmenistanyň sirk sanatyna ýeten sepkitleriniň dünýäde ikrar edilýändigini alamatlandyrýar. Türkmenistan avia kompaniýasy 25 ýanwardan başlap güýje girýän halkara uçar gatnawlaryň täzelenen tertibini çap etdi. Aşgabatdan ýakyn Günnogor, Aziýa ýuwaş umman sevdiniň we Ýewropanyň ýurtlaryny öz içine alýan 14 şähere ýygydarly gatnawlar amala aşyrylýar. Avia kompaniýanyň resmi saýtyna ýerleşdirilen maglumata görä, Aşgabatyň halkara howa menziline Birleşen Arap Emirliklerini, Saudy Arabistany, Hindistany, Hytaýy, Taýlanda, Vietnamy, Malaziýa, Koreýa Respublikasyny, Büyük Britaniýa, Germaniýa, Italiýa, Russiýa Federasiýasyny we Türkiýa uçar gatnawlaryny ýygydarly ýerine ýetirilýär. Iň köp gatnawlar Istanbul hemde Kazan ugrulary boýunça amala aşyrylýar. Awganistanyň Herat welaýatyny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň 91 kilometrlik bölegine turbalar çekmek üçin taýýarlyk işleri tamamlandy. Bu barada top hytatlamasynyň Awganistanyň ygtyýarly wekili Begenç Abdullayew Herat welaýatynyň häkimi Şeyh Mavlavi Islamjar hemde Türkmenistanyň Awganistanyň baş konsul Batyr Ýolow bilen geçirilen duşuşykda aýtdy. Herat welaýat häkimliginiň habar bermegine görä, taýýarlanan bölekde zerur infrastruktura işleri doly ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň Awganistanyň baş konsuli Herat welaýatyna top gaz geçirjesi boýunça işleriň tasdiklanan meýilnama alaýykda ýylyň ahyryna çenli tamamlanjakdygyny anam bildirdi. Dünýädäki habarlar. Russiýanyň ýokary okuw mekdeplerine 2026-njy ýylyň 1-nji sentýabryndan başlap ýokary bilimiň täze ulgamy güýje girer. Şunda bakalavr, magistr derejeleri ýatyrylyp, olaryň ýerine esasy ýokary bilimi we ýetirleşdirilen ýokary bilim girdiler. Esasy ýokary bilimiň okuw mökledi hünärine baglykda 4 ýyldan 6 ýyla çenli bolar. Ýetirleşdirilen ýokary bilim bolsa 1 ýyldan 3 ýyla çenli dowam eder. Ýetirleşdirilen ýokary bilim magistraturanyň täzelenen görnüşi bolup, hünär, dolandyryş we ilim barly ugurlaryny öz içine alar. Bu özgertmeler häzirki wagtda okaýan talipleri degişli bolmaly. Bakalavr, spesialitet ýa-da magistratura maksatnamalary boýunça okaýanlaryň hemmesi okuwlaryny häzir hereket edýän standartlar boýunça tamamlarlar. Täze düzgünlerdiň 2026-2027-nji okuw ýylyndan başlap ýokary okuw mekdeplerine girýän dalaşgärleri degişlidir. Ýewropa Birleşigi hem Hindistan erkin sowda barada alalaşygyň 20 ýyla golay pikir alşmadan soňra baglaşylandygy habar berdiler. Alalaşygyň netijesinde Ýewropa Birleşiginden Hindistana haritlaryň eksportynyň paşlarynyň ýatyrylmagynyň ýa-da 96,16 göterim peseldilmeginiň hasabyna 2032-nji ýyla çenli 2 esse artmagyna garaşylýar. Şeýle haritlary awtowloglar, senagat haritlary, çakyr, şokolad we makaron önümleri girýär. Şol bir wagtda Ýewropa Birleşigi hem 7 ýylyň dowamyny Hindistanyň haritlary paşlary ýatyrar ýa-da 99,15 göterim azaldyr. Resmi nama 6 aýta görä dowam etjek hukuk barlygyndan soňra resmi gol çekilmegine garaşylýar. Ondan soňra ony Ýewropa parlamenti tasdiklamaly bolar. Hindistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna erkin sowda barada alalaşyk boýunça gepleşikler 2007-nji ýylda başlandy. Emma jedelli meseleler bilen baglykda 2013-nji ýylda besedildi. 2022-nji ýylda ol dünýä sowdasyna düýp özgörüşler sebäpli täzeden dikeldildi. Alimler 55.000 adamyň maglumatlaryny seljerip Coca-Cola'ny we beýle süýji gazly içkileri ýygydarly ulanmak bilen psihik bozulmalaryň arasyna ara baglanşygyň bardygyny anykladylar. Barlygyň netijelerine görä şeýle içkileriň ýygydarly içýän adamlarda depressiýany döretmek howpy olar ulanmaýanlara garanyňda takminan 40 göterim ýokary bolup çykdy. Şeýle Coca-Cola'ny we şeker muktary ýokary bolan şoňa meňdeş gazly içkileri ýygydarly ulanýan gatnaşyjylaryň arasyna howsalaly ýagdaýlaryň we beýle psihik meseleleriň ýüze çykma ýygylygynyň artanlygy hasaby alınıpdyr. Hünärmenleriň pikirine görä bu täsir mexanizmi ganyň düzümindäki glukoza we insulin derejesiniň birden üýtgemegi bilen baglanşyklydyr. Süýji içilenden soň bu görkezjiler çalk ýokarlanýar. Oň ýygynyň bolsa şonça da çalk peselme bolup geçýär. Sport habarlary.
Türkmenistanyň milli futbol ýygynynyň goragçysy Wepa Jumayev Özbegistanyň Pro Ligasyna çykyş edýän Aral futbol klubynyň taryhyny ilkinji daşary ýurtly futbolçy boldy. 25 ýaşly futbolçy daşary ýurt klublaryna baý tejribe eýdir. Geçen mewsümde Jumayev Belarusyň Lokomotiv we Energetik BGU klublaryna oýnady. Ol öz futbol ýoluny Aşgabat şäheriniň Köpetdağ klubyna başlapdy. 2023-nji ýyldan bäri Wepa Jumayev Türkmenistanyň milli ýygynyna çykyş edip gelýär. Häzirki wagtda çenli milli ýygynynyň düzümine 6 duşuşyga gatnaşyp ol 1 gol geçirdi. Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine Aziýanyň sport durmuşyna möhüm orny eýeleýän çäreleriň biri bolan Aziýanyň Olimpik Geňeşiniň 46-njy baş assambleýasy geçirildi. Bu çäre Aziýa iklimine 45 döwletden wekiller gatnaşyp, olar Aziýada olimpik hereketini ösdürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşdyrar hemde Guramanyň täze prezidentini saýladylar. Baş assambleýada Türkmenistan öz resmi wekiliýeti bilen wekilçilik etdi. Baş assambleýanyň çäklerine gatnaşyjylar 2028-nji ýyla çenli Aziýada sporty ösdürmek meýilnamalaryny öz içine alýan strategik meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem sport institutlaryny sanly özgörtmek we olimpik hereketlerini ýaşlaryň orny güýçlendirmek meselelerini aýratyn üns berdi. Nähirwan adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saýtymyzda dolanyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.